1, 2, 3, 4, 5. Salam vatandaşlar, salam kardeşler. Hoş geldiniz. Bugün aramıza Murat kardeşimizden koşuldu. Murat kardeşimiz hoş geldin. Hoş bulduk. Nereden geldik? Bizler hoş geldin. Esenlikler yurttaşlar, oğatım kardeşler. Buyurun, bugün ne vardı görün eder? Benimki temamız teknoloji. Hazırki Türkmenistan'da teknoloji. Benim de sorularım var. Geçen yetiştiğimiz Murat abiler, Zafer abiler neden yetiştiğimizden soruları verdim. Şu soruları içinde sizler bilen biraz bilim geçtirsek gerekli önemli temalar. 21. asırda dünya boyunca teknoloji öğren çaltıysa biz bunların izinden yetkibiliriz mi? Ne imkan yetkibiliriz? Texnologiyanın izinden yetme üçün bizde birazcık değil, kat köprek izde kaldık. Bu sebebi nemelerde görkezýärler hem mysal üçin watan habarlaryna täze mysal üçin Türkmenistan çıkaran televizory, tehnologiýasy görkezýärler hem. Şolaň köpüsi däl hemmesi şolaň gelýän ýeri Kitaydan gelýär. Toplumy zbor gelýär, sökülen gelýär. Bize opşum şonu tavar satyn alýarlar, Türkmenistana toplap aşağına madaýyn Türkmenistany gezýärler. Atak ýöne olaň hiç bir işlän ok. Köp nemelerde aýtýarlar da bir gün nakýan neme ýok. Ýa televizoram, şu haladilniklaram, hemme zatlaram şu çıkaran tehnologiýasy ýa bilim urundan halkda yetiş neme ýok. Akıl ýok ýetişdirmäne. Okuda, bilimde zatda yetiştirip neme veren oklarda iwal akıl pikir veren oklar näme yetişdirmeli. Köpüsi okuyandan o taýda baýlan çağlary ýa İçeri İşler Ministerliğinin başkalarının ministerlerin şolar ýaly nimelerini çağlar okuýar. Köpsem diplomam zadan pul berip satyn alýarlar. Kellede nime ýok da okumaly. Mysal şu kompýuter nämeden çykarýar, näme ýetişdirme şu kompýuteri. Näme şu kompýuteri çalty işler ýaly etmeli. İnternet bolsa da bolmasa da şu kompýuter işler ýaly çykarmaly nime ýok. Höwes ýok çağlarda. Prosta pul bilen satın alan diplom bilen yetişi berýärler. Daşdan gelýän ýa kaýdan aýdyşmaýan Türkmenistana televizor çykarylýar zat diýerler, şolaň hiç bir almaýar. Mysal şu dünya markalary var, LG, Samsung. Şolar satyn alýar. Akly olan adam. Akly olmayan adam ardan şu Türkmenistana çykarylýan televizor başga zatlar satyn alýarlar. Onuň üçin yetişdirmek üçin hem okudan başlamalı ilk orta okudan. Başarsam sadikdan başlamalı. Näme diýerler? Çağlar uýmuş. Ondan başlamaly yetişdirmäne. Şoň höwesi bolan nemelerden başlamaly. Çağlar heveslendirmek, doğru? Hawa. Bize berýän kompýuterler oýunjak kompýuterler. Çağlara berilýän kompýuterler. Onuň üçin ne internete girip bilýän, ne özüň bir zat döredi bilýän şoň üçin. Mysal üçin pikir bolýar, sökülen nemeler şonu düzmeli bir şekilde. Şonu daha bir ileri taşımak üçün. Onun için bizde de bir çağlar üçün höwes var ama neme yok. Destek yok. Onun desteğim gelýän şu hökümetten olmalı. Hökümetten şolar yetişmesin. Şu orta asyrdan galan çağlar op yetiştirýärler. Kompýuter berýän kompýuteri işletmek için internette kısıtlı. Şu internet hem yok. Şu internet bolmasa da programa bolmaly onuň içinde. İnternet olmasa da şu kompýuter bolanda şu kompýuterin içinde programa var. Şu internet bolmanda da kompýuter elinde. Şol üçin bir zat düzüp bilýär. O kompýuter 2 saatlyk 1 saatlyk üçin berýärler. Sen onuň içinde özüň bir pikir goýup, bir akyl goýup, şu bir zatlar yetişdirjek bolsaň, çağa yetişýän şu tehnologiýa görä. Her kim elinde telefon var, başga bir zat var.
Şoňdan ýetişjek bolýar çagur, şoň üçin ýetişmän de wagt bermeýärler. Näme üçin 1 saat, 2 saat wagt berýärler okullarda. Mysal üçin matematika, biologiya, himiýa zatlar bar, arasynda tehnologiýa bar. Kompýuterler. Mesela okuň içinde bugalteriýany okapdym. Şonu 2 saatlyk wagt berýärler. 2 saatyň içinde adam näme diýip ýetişdirip bilýär. O adam men ýaşym biraz näme dedi? Akijik çağa näp ýetişdirmek üçin. Onuň üçin biraz köprek wagt gerek. Şu wagtky çağlar bar, şey nämede ýyzda galy. Ya daşaryň çağlaryna seretýär, matematikada, şahmatda, başga bir zatda, himiýada, biologiýada beter ösüp barýar. Ya bizimkiler peste galýar. Olimpiadalar başlary. Hawa. Käwat habarlarda çykarýar, plan olimpiadada, plan zatda ýeňipdir. O ýeňmekde däl, güýçde däl. Beýin güýji bolmaly adamda. Beýin güýji bolmadykça ondan soň beýin ýyda git başlaýar. Doğru. Şoň üçin bizde näme üçin ýyda attyrýarlar? Öňe gitse adam başga zatlarym sorar bilýär. Näme üçin bizde bu zat bardy? Taşeruta bu zat bar, bizde näme üçin türkmenistanda ýok diýip sorar bilýär. Şoň üçin soramasyn diýip bizi beter beýini şögertýärler. Mysal üçin taşerut kinolaryny görende zombi diýerler. Şu biz zombi ýaly. Diňe şu tapmaly, iýmeli, içmeli. Aynen. Garny oýarmaly. Şoň üçin biz zombi ýetişdirýärler şu. Bazı bar teknolojiýadan bir näsesini sanap geçsek. Serdar size sözleri. Indi şeýle bir ýurda tehnologiýa näme üçin getirilýär? Bu ýurdun halkyna peýda getirmek üçin, şonu ulanmak üçin. Indi baçyk aňrakdan seretsek, şuna düýpden seretsek saparaga ýandyr köplenç. Siyasi reforma bolmasa, näçe tehnologiýa getirber, bir halkyň bider, pullary biderek edýär. Duran ýerinde çöwrärem, ýa-da ulanmam bolmaz ýa-ni aýdyşlar ýaly telewizoryň patlar, beýle zatlaryň dereksiz bolar. Onuň üçin şu siyasi sistemany ýetgetmeli. Soň tehnologiýadan arada tehnologiýadan görüň açdyk arada Telegram kanalda ýyldaşlamyň biri komment goýupdyrda mende ýa vertolyotny nämede işleýände, brigada işleýände arada diýär vertolyotlamady äkidip orsada äkidip diýär bejet geldi diýär 15 gün boldy diýär. Şu taýda birinki diýär hemme kontraktlyja diýär. Iýjegimiz, şeýmiz ýatjamyz aýlyklanmady, komandirovşny indi bu zatlar düşünýär. Indi şu taýda serediňinde Türkmenistan indi näçe ýyllar 30 ýyldan gowrak boldy. Garaşsyz diýip atlandyrýar da özüni. Onuň potansiýalam uly ağzını doldurup kepleyerler. Dünyada dörünce uglevodorod nemesi zapaslar boyunca deyip. Indi seyredin, yani teknologiya şol vertolyot doğru mu de kuçar deysen olacak da indi ayçılar yani. Şu ulanmak için getirdin yurduna peydası, tokoyuna gerek, ondan emçeyesine gerek ol, ondan eskerine gerek ol, ondan medisinana gerek, çölde hatta bir ne sağlık olan ya da yakışıklar kâvat elbet geliyor bizde. Şimdi şu teknolojiyadan vertolyot alalım. Şimdi 30 yıldan gowrak geldi. Şondan beri kontraktım bağlı diye. Tamam kontraktım bağlı. Yönü ne yapsın şunu? Şimdi sen bir devletten teknoloji aldın vertolyotu. Şonda kontrakta bağlaşıp oluyor. Şu taydan bizim yurda adam gelmeli. Yani molumlar diýýärden ansatörünü şeýle. Remontany yani nähil diýýärler. Hyzmatyny öz yurdun detmeli şolu. Ne üçin sen bir aýyny gysgaly gerek wagty 2 aýlap öňünden taýinlik kagazy berjek, aňyrdan kagaz geljek. Sen haçan akitjek vertolyotyny, haçan düzelip geljek, onda şunu ýatyp geljek. Ne üçin şonu öz yurdumyzda edip bolanok. Bolýar sen şaýsepine vertolyotyň özüni öndüren ok taşar döwletden geler, onu bir kilo öňünden am alyp goýsaň boljak, haýsy zady dereo döwlen bolsa ýa remont edilýän bolsa. Ýöne şonu özüňde bitirjek bolmaly mümkin boldugyça. Ene mysal aýdyn men 92-de Mardak Spes Kol internat okudum 2 ýyl. Şonda
Ukrayna'da birin deňdüşler gitdi da. Hiç ile nemesi yok. Şimdi Ukrayna isen şu doğru Rus dilidi. Rus dilinden bilgiler yok. Fizikadan matematika bilgiler yok. Halis neme da okuwsuz oğlanlar ýöne näme üçin döwlet siýasaty plan çatany oğlana gitmeli, okutmaly, getirmeli. Endi şol oğlanlaryň berdiğine gawat geldim soň. Näpdiň Ukrainadan wersele sürmäni öwrendiň diýdim. Ýok diýdiň, zapraf etmäni öwrendim diýär. 4 ýyl seredin, o taýda millionlap dollarlap pullara halkyň pula boly. Yatırmady. Öz biznesiň üçin gitmeli ala sen o taýyk. Bir mazan çedana teverteler getirdim da sen teknolojiýany ulanyp biljek adamyň diňe zapraf gedip bilen on menem etip biljek däde adamlar. Şurada bir sorak sözüm, şurada bir sorak verin. Bu 4 yıllarda etmeyi öğrendim. Bunlar bilerek mi bilim vermeyenler ya özleri almayan mı bilim? Ne için bu yalı? Indi ştada şeyler neme var. Sana gerek mi sen alacaksın etmeli. Doğru hem Ukrayna'yı verdin ha. Sen birden pul töle, o sen halkın pulunun, devletin pul zipronal neme yok ha. Halkın hakkından hestenden töleyen. Sen talep etmeli sonra. Gördün mü oğlumları okudan okuma talep etmeli. Diplomatik atına şey ne diyor? Şolatların üstünden aytmalı, diýmeli. O zaman berden hem hiç bilim zadi, ilmi bilmeyen oğlanlardan, gaylardan akıtmeli değil. İçinden saylap akıtmeli. Höwes olanlardan da. O başaracak adamlar yani o zaman meselen şol oğlanlar 17 yaşında gitti mi? Şonun yan kaçtığında çağlar var değil. Küçüklerinden bir vatana söýgüsini odan sözlerle aytmalı değil de şonun hizmet, sen birinci hizmet etmez o çağa. Onun şu çağa öwrenen teknologiýasyny öz ýurdunda gelişdirmek üçin halkyna hizmet etmek üçin bir dowamaty bolar ýa-da. Şu atgal propaganda edip asmanlar arasa näme odan sözler täsir eden ok. Ol diňe mankur dedi. Birinci hizmetin görkü çağalaňa, oňa çağalar onu ýerine gaýtar ýa. Ne şu neme diýjek bolýanlar şu wagt? Näme diýerler? Taryhyny bilmeýäniň geleceği bolmaýar. Täbi öňkü türkmenlere teredenden häzirki türkmenler diňe akly başga ordatdan işleýär. Şu hakykata dogry işleýän okda. Mysal şu höwesi bolan adamlary beter sussunup asyrýarlar. Höwesi bolmaýanlara uğratýarlar. Akly başga bir ýerde işleýänleriň arka dogry işleýänleri uğratýarlar. Şu çağalar. Beyin akım diýen bir zat var adamda. Hemme zat sonra bilýän näme üçin? Mysal üçin gül var, gül näme üçin ýetişýär? Su var, su näme üçin gerek? Kislorod näme üçin gerek? Şu zatlar soranmaly, çağlykdan sonra başlamaly. Bizde näme üçin çağı köp sonra verme, öşürýärler çağı, ruhunu öşürýärler, susunu asyrýarlar. Köp sonra verme. Mysal üçin telefon var elinde adamyň. Telefon diňe TikTok ýermek üçin ýa başga orada ýermek üçin näme? Mysal üçin Lüboy zatdan sonra bilir adam. Ağaç var. Ağaç näme üçin gerek? Şu çağa bizde näme etýärler? Toplanýarlar, bir ýeriniň garmyna şeýle başga orada diýýär. Çağa duýmamak üçin al sen eline telefon al, duýman. Biz sen daýyň eli plany ýerli şoňlan gepleşelik. Boldy. O çağda multiga ýerýär, başga zada ýerýär. Oja fantaziýa bilen ýaşaýar çağa. Geleceğe dogry bir umydy ýok o çağa. Sonun için hem çağlar ulalan son yurt dışına çıkarışlar heveslenip başlayalar. Öz yurtuna istemeyeler. Şu men az şurada bir hemen belirtmek için de şu Türkmenistan sadece Aşgabat'tan ibaret değil. Oba yerlerinde nerkine sen akıllı düşünceli çağlar vardır. Ama onu keşfetmek gerek çağları. Çağlarını keşfedip sponsor olmalı. Hepsi başka da çağlar azıcık bir düşüncesi olan çağlar hemen ne derler? Onu alıp şuna yatırım yatırıyorlar çağlar. Çağlık vaktinden. Ne şuna bir küçük bir premier var da bir hemen ölürdüler ha çağını. Görüşün. Şuna şu premier de olar pikir etýär pul vermeli, pul mamy? Şoň için diye para ve güç yanlış insanların elinde olursa
hiçbir nime gidip bilmeyen. Şu Eger an bizde ama pulam kimde? Jahil adamdan eline, devlet kim eline? Jahil adamdan eline. Şoň üçin devlet öňe gidip bilen o. Halk öňe gidip bilen o. Severin Koreýadan beter bolu bizimkiler. Estada koşan üstüne indi bilimde ýasta bilim ösdürmeli ýa solen o bilimi ösdürmek üçin hak hukuk gorunmaly bir ýurtda. Oň üçin şolyan kaçynýaly siýasy sistema ütgeşiklik girilmeli. Yani ýurdun özüni dünýä garaşyny özüne alyp barşyny ütgetmeli da. Neme türkmençe aýdanda. Onsoň ýanky siz aýtyp geçdiňiz da tarih bolmady, gelecek bolmaly. Indi şonuň herediň sizin ýygynyň bir näçe ýarym saatly, bir saatlap dowam etip bolýar. Buňa da filosoflar gerek düşündirip biljek. Dogry, bizde de ýanky nakıl kän buna filosoflar düşündirip bilýär dogry ýagdaýynda. Edilen şu wagtky ýagdaýynda düşündirseň, o dende päna alnymyzda görnüpdi. Näçe de orsedy söýýärsiz. Orta tarada bir zat diýseler, derä gaharmyz gelýär, urşmak bilen, ýanetmek bilen. Şonu açyp bilmek filosoflar gelýär, halkyň ýüzüne aýdyp bermeli, diýip bermeli, şo halkyň içinde ýaramali da filosoflar hem çykarjak bolan bilim gerek, bilim çykarjak bolan hukuk gerek, hukuk çykarjak bolsa siýasy sistema ütgemeli. Bir ýerine emmet barýar da. Doğru. Zincir barýar, geçecek. Bizde prosto markalaştırmak var. Ortada doğru gitýänden nemesi markalaştırmak bolýar sebäbi. Mysal üçin bir örnek de mysal üçin iPhone var, Samsung var. Doğruda ne üçin köpüs iPhone almak üçin birden pul nemetýär, imäçme şo pul töleýär, toplaýar, şu telefon alýar. Prosto marka var o taýda. Narasiýan tutma sebäbi marka var. Ne diýerler bir wagt plan şeýir işleýän üçin öý beripdir, plan şeýir işleýän adama maşyny beripdir. Sen şo taýdan näçe ýyl ömrüň harjaýan, dogry dämi? Şoň üçin sana şo jaý berýärler, o sen hakkyň, sen şoň üçin işledin sen. Oň şe näçe ýyl işlemäňe de gerek ýok. Asal bir adam öz beýin akymyny ulansa, şo da sen almaly hakkyň bar. Sen ömrüň nemetýän, harjaýan şoň üçin. Ine şu wagtky nemede seresem, şu bu taýyň Türkiýe ýadyny seresem de askeri ücret artdyrýarlar. Prosta artdyrmaýarlar. Sen bir adamyň elini işleýän 12 saat, 14 saat artdy mesaýysyny 16 saat, 17 saat işleýän. Ol adam beter baý bolýar. Senin şu askeri ücretiň bilen olar näçe adam toplanyp prosta bir aýlyň vermek üçin näçe adam toplanýar. Näçe pul verir şu adama. İşleyen adamlar için. Şonu toplanıp gepleşen wagtlar diýerler, arasyndan bir diýe, "Daway gidin, aýdyň marketdaky produkt bolan pul artsyn, köpüldüň i kwartiran puluny artdyryň. Gaz, tok, suw ona artdyryň." Şo pul prosta saňa bermeýärler. Şonşo pulu saňa berýärler, prosta sen şo pulşy gaýtar, ýende şo adama gaýdyp gelsin şo pul. Ondan sonra gitýärler, ýene kredit çekýärler. Jaý almak üçin, maşyna almak üçin. Şo alan çeken kreditiňe ýene şo işlen patronuňa başlygyna şo pul töleýän izine. Sada hakikat da. Teknologiýa dolanyp gelsek da temadan ütlemen. Gaýylardaky arada gaýylar barada düşüne geçsek, ine serediň gaýy näme şu wagtky özüni döwlet tip aslandyrýan guramanyň bir nemesi da adam nemesi struktura diýem orça gurama diýem hyzmat etmeli aslında. Öz bir belli iş bolmaly. Indi sen etgörüň biziň döwlet tip aslandyrýan Türkmenistanymyzda şu döwlet işinde gaty işleýän adam kändir. Bulam şol molumam şol gerek bir gerek doktoram şonuň el gerek bir gerek gaýsam kän mentlerim kän ene polisiýede merhemetem şoňa gidip oty hukuk goraýdylar. Ýani sany kän bolan baram döwlet adynda bu näçe diýerler buny ýanky teknologiýa ösüş bolmasyn diýip
yani hukukun kesýärler. Kontrol edýärler halky. Onuň üçin ýaly şahsy ya özel bir goramalar bolmasa hukuk sisteme ütlemese edil şuat gäde kıyın ýöne Türkmenistan şeratlarynyň üstünde köp durmaly ýöňünden nemetmeli ýani geleceğine hasam bir açılıp aydınlaş gidip oturur ýaly peýda getiren adyň ýa öwrenen adyň. Mesela bizim ýurtdan has neme diýen Türk kanalar bizim ýurtda buğday paxta gerek geldi, doğrumu? Has biz başka zatlar öndürüp bilirse derewne satyn alyp biler. Şonuň ýaly öz peýdan görmeli, halky güýmep bermeli da. Şonuň ýaly teknologiýany ozan halkyň özü alyp gelýär. Ne şu wagt bizlerde özüm meýdanda gezdim de aralarda olaýyn. Hataýyň arzan motorlary, halkyň alym güýji pes. Ýa-da orsedin köne şu planetalary, işleri, ýeneleri ödüp owadanlap, remontlap. Ýöne näçin bize şu motor elemenki gelen ok, Japoniýa gelen ok, Amerikan motorlary gelen ok. Olar iki hepde gymmadrak ýöne olaň ömri uzun. Sagdynlygy, berkligi şonuň ýaly dowamly da. Şonuň ýaly bolup bolan sepleşýär da, sepleşki doty bir-birine. Gaýşlyklar hakynda aýdyp geçdiňiz ya, şu gaýşlyklaryň önündeki bu teknikalar. Yani maşyn makinesi ýaly. Şu häzir şu täze Türkmenistanda nähili boljak şu aparatlar gerekmi? Gerek. Teknologiýa gerekmi şu gaýşlyklaryň şu nämesi? Ölçü barlayan. Diňe gaýşlyklar üçin emes üçin gerek. Diňe polisiýa işgärleri bolanda säýol halka hyzmat etmek üçin. İçeli ýa-da içsiz ýa-da süren wagty mysal üçin töhmet atmamak üçin hem öňdäki tarapda mysal başga ýurtlarda gaýy saklanan maşynyň düşmäni haky ýok. Şoförün düşmeli elem. Gaýyň özü gelmeli ýanyna. Saklanan polisiýa işgäriniň özü gelýär ýanyna. Aşola polisiýa işgärleriň hemmesinde ýaka kamerasy var. Ýakasyna kamera var. Säbi tutan grajdanam töhmet atmasyn, hem özüm töhmet atyp bilmesin diýip. Kamera bolmaly. Säbi gören wagt şu mysal üçin içeli ýagdaýda otur, elinde mysal üçin yara var, şu bir zat üçin ulanjak şoň üçin. Şonu şaýat bolmak üçin. Onu düşüren wagty hemmesi näme aýtýar? Şu polisiýa işgäriniň sistemasyna kaýtly bolýar zat. Hemme kişi görebilýär şonu, habarlarda da görebilýär, sosial mediada da görebilýär. Şolar olmaly. Türkiýede ýene görüş ýollarda, köçelerde, nämelerde, köçelerde ekranlar var. Mobese o. Kameralar var. Kameralar bolan tuş gaýşlyklara hükmü bir bizlerinki ağaçların arkasında yaşayıp durmayalar. Bizlerde gaýşlyklar. Ekranlarda aýdýaly doğru näme gidýär. Merkezine göre oturuyor, görüyorlar oturan yerinde. Bizlerinki gizli arkasında gizli pul almak için aparatı kullanıp, yol ölçeğini kullanıp halktan pul alıyorlar. Başka nemelerde öz ramkası var da belli durmalı yeri var. Ne için başka yurtta seriden vatın bizdeki yer duran gaýy yok. El tayaklı, ağacın arasından alıp çıkmayasen saklamak için. Çünkü yol gözöçülüğün nemesi hareketleri var. 40'tan sürmeli, 60'tan sürmeli. Mesela plan yerden hayvan çıkıveliye, adam çıkıveliye. Okuşulan geçmeli yeri var. Şu tayda znaklar olmalı. Bizde o znaklar ne için var? Uzun yolla bar znak. Uzun yolla da ne açıdan sürtüyorum. Yine gaýy çıkýandy. Olar öz nemesini, hukukunu başka yanlış taraftan olanýarlar. Olara da öğredilýär. Baştan o halka näet hyzmat etmeli, halka näet goramaly nimeni öğrenýänler olara. Olara näçe pul gazanmaly, näçe bize pul getirmeli. Şonu öğretýärler. Şoň üçin kamerany öğren wagtlary ýakasyny ýyrtyp, pagony ýyrtyp, şermeneli öğretýärler onlara. Ondan soň pikir etýärim, şunu planşer bastılar diýdiler.
O basılmadı ol. O türmeye de girmedi. Ol 2 yıl içinde höyünün içinde oturuya çıkmaya hiçbir yerik ondan sonra yeni tezden şu işine devam etti. O prosta halkı köşüştürmek için ne planşet bastık şunu planşet türmede planşet cezası var yattı. Kör aklı fikri olmayan adamı yatırmak için beter daha sen hukukuna devam et. Tatlı hukukunun oyanın mı? Yine şovurda devam et ya. Sen ne için yağlı kaymak yerini yitirsinler? Şu için teknolojilerin şovurdattan olmalı. Açık ve belli geçen vaktimizden kısıtlı soğurandır bizim. Şimdi seyredin sadece teknolojilerden peydal teknolojiler var. Şimdi kameranın zorunlu gerekli yerlere koyulup olur köpün geçen yerinde yani ekstrene yağdığında gözlep taparyalı adamçılıkta yani ne doğru hareketler görürler. Şimdi sadece hem bir kamera oturtmalı değil zaten yok esası bilime yatırım yapmalı bilime halkın sonunda bilime yatırım yapyan ol halkın nähilli waden var. Doğru düşünceli bir cemiyet dörüyor da. O zaman mesela işte bir şehrin içinde 10 tane kamera olan o da son ay 5 tane ayırmam oluyor. O zaman yani devletten de 10 tane gayişlik koza bir şehrin içinde solun 5 tane ayırıp oluyor. Olurum devlette neçe iş yerken o da halkın boynunda da sonun içinde nalo lidermeli çilmeli onun üyü var. Tasarrufu var. Yani esası bilme yatırım yapmalı, teknolojinin gerekçesini ulanmalı. Elbette kameralarda atları, o da atlarım gerek olur, tədə olur, gerek olur. Yani halkın düşüncesini, doğru düşünce cemiyet öğretmeli. Ondan her iki ovadan bir tane näme diýip uçaska oýan bolup biler ýa-da 5 owa bir bolup biler. Halk bir-birine öz ýalňyşyny dogry ýerinde dogry etdiň diýip aýdyp bilse, ýalňyşynda öz goňşysy ýa töwründäki ene meken atam meken ýa garyndaş meken diýip durman, ýüzü görüp durman, şunuň ýalňyşyny aýdyp öňüne alyp dursalar şöýdip. Ondan kontrol halk ýani özüni kontrol edýär da näme diýär ýa. Özüne ýetip artık yerini keser var ya koşmalı yerine koşuya şöyle hava şeyler hak. Bir taraf var mı? Gözünüzde öyle orin. Okullarda mesela için okuma için yaş nemesini ayırmalı mesela için belli mesela için aklı fikri şu ilim için bilim için östüren adam olsa şunları ayırmalı. İşte halka peydalı adam, şu gelecek nesle peydalı adamlar. Şolar ýaly oku üçin aýyrmaly. Mesela için belli bir wagt var. 30 ýaşdan soň oku almaly ýa uniwersitede ýa başga ýerde girilmeýär. Şolar ýaly aýyrmaly. Halk üçin, gelecek nesil üçin şu wagt ýaş çağlar üçin peýdaly adamlary ýetişdirmeli. Hawa. Onuň üçin öz birje bolmaly şolar ýa bir näme? Şu bilim, ilim, teknoloji üçin ýetişýän bir bank ýa şolar ýa bir sistem bolmaly çağlar üçin ýa ýaş sınır olmalı. Fikrim boyunca çağrılıp okulda şu kanunları öğretmek çağrıları. Hava, çağrıları şu häzirki mesela şu sosyal medyadan anlayan adamın aklı düşüncesi dine video paylaşmak ya bir zat uğratmak onlar değil. Olar ýalar aýyrmaly çağlar üçin. Çağlar dine şu teknoloji üçin, bilim üçin yetişsinler. Ama uzatmalı için Murat Kerdeş'in muhakkak işte benimkisi. Ben mesela her zaman yıkılardan en kargo Ben internet mi? Yok ben internet
Teste birazcık neme var? Siz şu kulaklığınıza şimdi gitti. Men demek ki Faydalarını eşittiniz mi? Sesim geldi mi? yok Bölük geldi. Ben eşitmedim. Yurttaşında yani Türkmenistan'da markada belirlep geçtiğine Murat kardeşimiz marka var mı de marka yok mesela. Hiç marka bilmeyen Türkmenistan'da var mı? Yani yurttaşında özsen markalardan biri Trendyol, Cargo. Kapılara kadar getirip veriyorlar. Bir can etsen kapılara kadar getiriyorlar. Yine bize de şu Cargo teknolojimiz hiç yok. Sizin düşünceniz şu hakkında. Sevi bütün dünya nemesine var. Onu bizimkiler kabul etmiyor. Ne için? Mesela Halkın nemesi yetişmesin şu teknolojiye yetişmesin. Şong için var. Bizimkiler ne için ulanıyor? İnternet çeken vakti bir kevat bir çeken videosu varsa toydan veya başka vatandaştan olsa şunu paylaşıyorlar. İnternet tonu şunu paylaşıyorlar. Bu uğrattı bitti. Bütün dünyada şu an 6G, 7G'ye geçip başladılar. Bizimkiler şu 3.5G'de dur. 4G'ye, 5G'ye geçtik. Kavarlı aytyalar o yok yönü. Ne için var? O hükümet işini işleyenler şu Berdiş Kamaşkalasına, hükümetine, şoları işleyenler, şoları tapanlara var. Atak prasoy halk için yok o tatlar. Prasoy halkın vapşı internete girmeni yadı yok. Onun öz gününü görmek için işleyip yenedip bir çağalır. Ekleyin özümüzde ekleyin burunumuz geçti deyip işlep veren adamlarda. İnternete girmeni vakti oğlum. İnternet diyen zaten opşu olmalı zaten. Ya ol prezidentin oturan vakti eline telefonu, TikTok'a girmeni vakti olmalı. Hele prezidentleri. Halk için işlemeli olur. Diğerler hem misal için halk yok, sen yok. Halk bilen prezident. nereden kardeşiniz var mısın? Koşmayı söyleyecek. Neler? Sistem hakkında. endi ol Trendyol'a mutal verdiniz endi şolan bir halkın hizmeti için çal hizmet almak için bir uygulama diýýärdim bir guramada. Endi o zatlaryň hemmesi ýan kaýçyny ýaly hukuk goralan döwlet özünden dörek ýer bolan. Ol has bolsam görünme mümkün adamlaryň fikirleri bagly. Ýani halkyň talabyna görärak öňünden bilip hereket eden bir adamlar bolýarmy ýa bir köpçülik bolýarmy. O zatlar çözülýän meseleler dahir matory. Esas halkın alışveriş olmalı, alışveriş olmak için halk o kazan bilmeli, halk o kazanmak için hukuk hakkı korunmalı. Onun için bir aylanıp şu siyasi reforma olmalı yolunda. Sağ olun. Başka koşmak isteyenleriniz aytsanız sonra çok uzatıp yönetmeyin. Allah bu teknolojinin köprülük geçeceğiz. İçinde de Türkmenistan'da olacak teknolojileri ayetine duracağız. Şunun için hazır en son koşmak isteyeniniz olsa koşup yaklaşayım. Gurrun içinden gurrun çıkıp oturdan son neme dinleyicilerim kendi neme olmaz yardımlar alsın yine devam ediyor esta. Şöyle vatandaşlarımızın müdahale olacak özün düşüncesini, fikirlerini, teze Türkmenistan'da ne teknolojiler görüntülerine, ne yurt dışında yine başka yurtlarda yaşayabiliyorlar, ne teknolojiler var, şuları aydıp geçse yazsalar, komentarya, fikirlerini yazsalar ya da soraklarını yazsalar, bizlerim şuna göre cevap versin. Müşteri bir kişiler burada da aysam var mı? Aynen. Men armiyada kam bize neme geldi. İkisini biri samahodun değil, ikisi samahodun. Biri radarın sistemi. Şu radarın sistemi Ukrayna'dan getirdiler, birinden Türkiye'den. Ne? Yaderli bomba bir zat yarılsa şu tane
arasalamak üçin. Şonu getiren wagtlary hiç ýer şo nimen samahodun diýilende içine bir adam oturýar şonu upravlýat etmeli. Galan zat içinde kompýuter emmeç, içi duruşunda kompýuter şonu özü upravlýat etýär. Şonu Türkmenistanyň gyzgynlygyna, şölüne ölçemen alanlarda hiç ýerem okumandylar. Her birem näçe milyon dollarlyk neme şu wagt ýadyma şonok bolan. İkisem şu biziň uçeňe gittik. Kelete, ikisem ýandy. Şunun nemesine gaýnady da şonu näde digitali nerden açmaly, nerden öçürmeli hiç zaten bilen oklar. İkisem izni öğretdiler. Soň diýe bize täzesini berýärler. Adam yetiştirmeli bize de. Adam için çağalıktan yetiştirmeli şuları. Yatırma adamlara. Hawan mysal men şu diýjek bolýam şu da mysal şu çağalara okuw öğretýäňiz. O çağda yetişýä, ulolýa, armiýa gitýä, gulluğa gitýä, öwrenmeler şu kompýuteryň näme işe ýaraýandy. Kompýuter berýän eline. Mysal şu nerden girmeli çağa bilen okser etýär, prosy kompýuter öňünde bar, kompýuter hem kompýuterim bar. Şu nerden girmeli, nerden açmaly, nerden öçürmeli, nerden şu programany bir öwrenmeli, işte öwreden oklar. Ne şu 18 ýaşyna geçen adamlar içinde tak şonu sürenler ofserler. Zvaniyel ofserler gidip Türkiye'de okak gelipdir bir 6 ay, biri Ukrayna'da okaptır 5-6 ay. Şonu gelen tehnikanyň näme işe ýaraýany özleri bilen ok. Radar açylýar, aýlanýar, nerden bomba geldi, nerden başga bir zat geldi bilen o. Mesela Finlandiya'da, Norveç'de şu ösen devletlerde sadece çağaya, adama yatırım yapıyor. Hawa o taýda mysal şun daşyrykda nälim sen waýyn ordan köwesиň barmy? Waýyn ordan öwretýärler sana. Mysal şun raket ordan kosmosa gitýän raketanyň Sputnikden bir nimem köwesиň barmy? Şol ordan öwretýärler. O taýda senden pul amalan oklar, özleri pul berýär üstüne öwretýärler. A bizde o da nime öwren oklar. Mesela gelinge tank berdim, al sana şu tank, şunu sür. A çölene ýalan adam, çopan adam tankyny nerede öwretdir? Eşeğin üstüne düşmedi adam. Şoňa eline tank berýän, o tankyň nämedigini ömründe görmedi adam. Telewizorda gören adam. Şolaryň hemmesini tehnologiýa da. Hazır yazma düştü. Geçen YouTube'da karşıma çıktı. Ya poşta hakkında, kargo hakkında belirtmiştim. Ösen devletlerde hazır şu kargo maşınlar, adamsız kargo maşınlar üretip başlandı. Kapıya kadar getiriyorlar. İçinde adam yok, şoför yok. Şunyalı maşınlar var. Mesela teknolojinin ösen devletlerinde şunyalı maşınlar çıkıp başlıyor. Teknikalar. Şunayı da indirdi ve sonra yerdeki köprü olun geleniniz için. Vatandaşlar size sağ olun. Bu gepleşiklerin devamı var yine. Sorularınızı yazın ya da fikirlerinizi yazın. Çok sağ olun. Evet, tamam. Sağ olun. Bari kuamka. Varis. Hemen. Skype görüyorum ortada. Varis. Kendime tarzalacak bunu. Ses yoktur. Neme diyecektim yani oranlardan Türkiye var da ait da neymiş onları asgari ücret saati da sotayların tema değiştiren sotayın mümkün olsa ayırsan mı olacak tamam gelelim. Ama bunları ayrı bir tematik oluyor. Ya bunlar bilen hali benim işimden olmalı da Allah yaşadı öyle diyordum ben de. Çekman arasında son koşup orada Baris, alo. Çok kaldım. Ses yoktur. Mihman yerin olsa.